Salam Alisa. Salam. Gowmy ýagdaýyň? Günüň nähili geçdi? Doğrusu gaty ýadadım. Adam bolmak kyn. İşden ýadak gelende saňa gözüm gidýär. Sen kedil. Men görse size gözüm gidýär. Insan bolmak bagty iň uly bagyt. Ay howa da görmedik baglan hemişe gözel görünýär. Bu diňe gowy höwes däl. Çyndanam insan bolmak iň uly derece. Yer bolýar. Saňa şeýle sorag. İnsan bolmagyň baş şerti näme seň pikiriňçe? Elbetde, sagdyn ýaşamakda. Çünki saglyk insanyň fiziki, ruhy barlygyny bütewleşdirýär. Sagdyn bedenne sagdyn ruhy kemale getiren insan, jemgyýetde de, maşgalada da öz münasip ornuny eýe bolýar. Saglygy peselen insanyň ýaşaýşa bolan höwesen petelýär. Saglyk amanat jany aýawly saklamakdyr. Diýmek seň pikiriňçe men insanlyk borjum ýerine ýetiremok-da? Ýok, tersine sen muny ýokary derejede başarýan. Ýoksa da Alisa, ýanky diýeniň näme esaslanıp diýdiň? Şu wagt sen günnelik tertibiň boýunça almyýan bolmaly. Ana şonna. Almadamy. Diňe onna däl. Sen her gün öz gowy berýän täze aýyň termiýelerinden bedeniňe iň gerekli vitaminler kabul edýän. Iň esasym şol. Size diýilşýäli, görk agyzdan. Dogry aýdýaň. Şoň üçinem hemişe täze aýyň termiýeleri bilen galaly.